Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 20-nji ýanwaryna aksanyny. Arkadaş şäherine Ahal welaýatynyň baş meçidiniň düýü tutuldy. Türkmen-Rus işgörlük forumy sanlar we maglumatlar. KAMAZ Türkmenistanda 2 sany elektrikli awtobus synyk ediler. Messi Ronaldo'ny ýeňdi ýaly habarlar ýetirýäris. Gelingen bolsa habarlarymyza giňişle internet geçeliň. Arkadaş şäherine Ahal welaýatynyň baş meçidiniň düýü tutuldy. Şu gün Arkadaş şäherine guruljak Ahal welaýatynyň baş meçidiniň düýüni tutmak çäresi boldy. Onuň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň we ýurdumyzyň jemgyýetçilik wekilleriniň bilelikdäki maslahatynyň öňü sirasynda geçirilmegi halkymyzyň jewitliginiň, milli ýörelgeleriň dowamatlygynyň özdoşly beýany uruly. Şu ýylyň 15-nji ýanwaryna Bidowrowap şäheri iş taparda amala aşyrmagynyň barşyny halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow meçidiň gurulşygyny ýaşullar we hunärmenler bilen maslahatlaşyp, sehetli gün badalga bermegi hem-de şu münasibetli toý sadakasynyň geçirilmeginiň maksady laýyk boljakdygyny aýdypdy. Şoňa görä-de şu günkü mukaddes çäre din wekilleri, ýa-da ýaşullar gatnaşdylar. Ýurdumyzda iş taparyna bolýan Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnihanow Musulman döwletleriniň Türkmenistanaky diplomatik wekilhanalarynyň ýoldaşlary bolsa, oňa hormatly mehmanlar hökümine çagyryldy. Ýergeleni belesek, geçen ýylyň oktýabryny Ahal welaýatynyň baş meçidiniň ýerleşjek ýeri kesgitlenip, onu gurmak goýunça eglan edilen bäsleşikde Altyny Hojalyk Jemgyýeti ýeňji boldy. Meçidiň umum tutýan meýdany 34,5 hektara deň bolup, ol bir wada 15 000 adama namaza durmaga mümkinçilik berer. Bu ýerde guruljak sadaka jaýy bolsa 1500 adama niýetlenendir. Arkadaş şäherine bina ediljek baş meçidi minaralaryň dördüsi bezer. Olara da dürli dolanış otoglary, şol sany duşuklardyr gepleşikler geçirmäge niýetlenen ýörüýti otoglar ýerleşer. 3 gatdan ibaret bolan meçidiň binasy okuw medresesini, muzeyi, kitapxanany, namaz okumak üçin zallary, dolanış we hojalyk otoglaryny öz içine alar. Onuň çäginde awtoluk durulgasy, dürli maksatly beýleki texnika desgalar hem gurulur. Milli ýörelgelere laýyklykda meçidiň düýü tutulandan soňra mehmanlar Ahal welaýatynyň Gökdepe meçidine berilen toý sadakasyna gatnaşdylar. Meçidiň düýbini tutmak çäresiniň öňü sirasyny oňa gatnaşçylaryň Arkadaş şäherine gurulýan desgalardyr. Onuň gözel künjekleri bilen tanışmaklary bolsa, Ahal ýaýlasyna kemale gelýän Dowrowap şäheriň aýratynyaklaryny ýakyndan syýnamaga mümkinçilik berdi. Türkmen-Rus işgörlük forumy sanlar we maglumatlar. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherine Türkmen-Rus işgörlük forumy geçirildi. Günüň ikinji ýarymynda onuň işine ýurdumyza sapar bilen Russiýa Federasiýasynyň hökümetiniň başlygy Mihail Mushustin hem-de Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnihanow gatnaşdy. Rus metbuatyny ornalan habarlara görä, forumda iki ýurduň arasynda energetika, logistika, ulug ara gatnaşyk, dokma, ow, hojalyk we beýleki pugdoklarda hyzmatdaşlygyň has ösdirilmegine degişli teklip we başlangyçlar öňe sürildi. Russiýa bilen Türkmenistan ulug gäme gurulşygy, derman senagaty, geologiýa, neft we gaz pugdok goýunça bilelikdäki taslamalary durumşa geçirmäge taýýarlanýan. Russiýanyň gatnaşmagynda Türkmenistanyň umum bahasy 3,5 milliard dollar maýy goýum bilen 20den gowrak taslama durumşa geçirilýär. Tatarstanyň we Sankt-Peterburgyň gäme gurulşy kompaniýalary Türkmenistan üçin 2 sany parom we 1 sany gowy ýük gemisiniň gurulşygy barada gepleşikler geçirýär. Russiýa Türkmenistanyň owa hojalyk we dokma önümleriniň satyn alynmagyny artdyrmaga gyzyklanma bildirýär. Logistika boýunça esasy bilelikdäki taslama demirgazyk günorta ulug geçelgesiniň günnäger ugruna ösdürmekden ibaretdir. Ýalňyç energetika pugdagy Türkmenistan bilen Russiýanyň arasynda gatnaşyklarda möhüm orny elýär. Türkmenistan bilen Russiýanyň arasynda 300den gowrak halkara resmi nama gol çekildi. Rus awtoluk öňürjileri 2023-nji ýyldaky Sargyt bukçasynyň üstüne işläp, Türkmenistana awtoluk serişdelerini iýermek goýunça gepleşikler geçirýär. Russiýa tarapy Türkmenistan bilen sowda ykdysady gatnaşyklary ösdürmek maksady bilen işgör taraplara viza düzgünlüğünü ýeňilleşdirmäge taýýar. Russiýa Federasiýasynyň neft kompaniýalary Türkmenistanyň neft gaz ýataklaryny özleşdirmek goýunça bilelikdäki taslamalary gatnaşmaga taýýar. Russiýa tarapy Türkmenistany Peterburg halkara ykdysady forumuna, Russiýa Islam dünýäsi halkara ykdysady forumuna we beýleki halkara forumlara gatnaşmaga çagyrdy. Russiýanyň Türkmenistanyň gurulmagy göz öňünde tutulýan ýerasty gaz desgalarynyň gurulşygyna gatnaşyp biler. Türkmenistan bilen Russiýanyň kompaniýasy Aşgabatda geçirilen Türkmen-Rus işgörlük forumynyň çäklerini 150 milliard rubl möçberine iki tarapdan şertnamalary gol çekdiler. KAMAZ Türkmenistanda 2 sany elektrikli awtobus synyk ediler.
Tatarstanın KAMAZ kompaniyası özünün öndüren elektrikli avtobuslarının ikisini Türkmenistana syna etmek üçin iýerdi. Bu barada KAMAZ kompaniyasının baş direktori Sergey Kagovkin Türkmen-Rus işçilik forumuna habarçylara beren beýanatyny belläp geçdi. Häzirki wagtda KAMAZ Russiýada elektrikli avtobus önümçiligini öňdewarjydyr. Biz şeýle tehnikalary Türkmenistan teklip etmekden hoşaldyryz. Iki sana KAMAZ kysymly elektrikli avtobus hemde gaty çaz daryat berýän bekede Türkmenistana syna etmek üçin berdik. Gelecekte Türkmenistana zerur bolan meçhurde elektrikli avtobuslar öpçün etmege taýýardyr diýip Kagegin belledi. Kagegin Türkmenistanyň bu avtobuslary we onuň zaryat beketlerini syna etmek üçin gepleşikleriň geçirilýändigini belledi. KAMAZ kompaniýasynyň baş direktori 800 töwerege elektrikli avtobuslaryň öwrendirilýändigini we olaryň Moskwa şäherine hereket edýändigini ma'lum etdi. Şeýlekem bu avtobuslar Russiýanyň beýleki şäherlerinde hem syna edilýär. Messi Ronaldo'dan yeňdi. Lionel Messi Fransanyň pasajer topory bilen düzüminde Cristiano Ronaldo bolan Saudy Arabistanyň Al Nassr we Al Hilal toporlarynyň düzülen saýlama toporyň arasyna dowuşyk geçirildi. Saudy Arabistanyň paýtagty Er-Riyad şäherindäki Padşah Fagyd stadionuna geçirilen dowuşykda Lionel Messi pasajer topory Saudy Arabistanyň saýlama toporyny ýeňdi. Dowuşyk 5-4 hasabyna tamamlandy. Dowuşyň 3-nji minutunda Lionel Messi tapawutlanan bolsa, Ronaldo bolsa 34-nji minutda 11 metrlik jerime urgusyndan 45 goşmak 6-njy minutda tapawutlanmagy başardy. Dowuşykda Fransuz toporynyň gollaryny Lionel Messi, Marquinhos, Sergio Ramos, Kylian Mbappé we Hugo Ekitike geçirdi. Fransuz toporynyň ýyldızlaryndan Neymar bolsa 11 metrlik jerime urgusyndan peýdalanyp bilmedi. Saud toporyndan bolsa Ronaldo, Chan Hyun-sun, Anderson, Talisco tapawutlanmagy başardy. Dowuşygyň ikinji ýarymynda Messi hemde Ronaldo meýdançadan çykdy. Messi bilen Ronaldo biri-birine garşy 37 dowuşyk geçirdi. Olaryň 18-i Ispaniýanyň milli çempionatyna, 6-sy Çempionlar Ligasyna, 5-si Ispaniýanyň Kuba we Super Kuba urunnaky ýarşlarda, ikisi bolsa milli gyndylaryň arasyndaky dowuşyklarda boldy. Messi'niň düzüminde oynan toporlar 17 gezek ýeňiş gazanan bolsa, Ronaldo'nyň düzümindäki toporlar 11 gezek ýeňiş gazandy. 9 dowuşyk bolsa deňmeden tamamlandy. Argentin we Portugal ýyldızlar soňky gezek 2020-nji ýylyň 8-nji dekabrynda biri-biriге garşy ýaşyl meýdança çykypdy. Ine mehriban müştaklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanatyna ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem Türkmenistanyň prezidenti Galkynyş Gaýevkäňe barıp gördi. Meşhustin Aşgabatyň gözelligine haýran galdy. Russiýa Türkmenistandaky ýerasty gaz desgalarynyň gurulşygyna gatnaşmak isleýär. Germaniýa Tomska okuwa aýlyk 1200 euro stipendiýaly gatnaşmak mümkinçiligi. Ruminiýa Türkmenistany talipler üçin stipendiýa ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň indi katanlaryny görüşýänçek hoşda bolun.